Galkan beg! Galkan jan! E, amanmy gelin, aman sagmy? Şükür Hudaýa. Galkan jan gapyda duran garlawajyny satýamyş diýip eşitdim. Alarman bolum geldim. Galkan jan-a garlawajyny satanok. E, garlawajyň eýesi sizmi? Hawa. Ýok, bu öýüň erkegi, eýesi bardyr ahyry. Bar, bar. Men bärde how. A, öýüň eýesi bolýan bolsaň bir gapdalyňa seret-de, sen mollik goýber-dä. Sen bol. A bu sen bol diýşä gowşarak boldy inim. Sen bol. Berekella, berekella Galkan jan, hakyky Galkan bolduň sen. Eneň-ataň gurbany bolaýyn, adyňam tüýs bilip dakypdyrlar. Ýaşuly, How. siz ol obaly Ak ýaýlaly, e, bir jellap.